Lewap vilayatynyň Faraw etrafynda internetiň tizligi çäklendirilip, ondan peýdalanmak barha kynlaşýar. Bu ýagdaý koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynaky okuwlaryny onlaýn görnüşinde dowam etdirýän türkmen studentleri üçin dürli kynçylyklary döredýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 noýabrda Lewapdan habar berdi. 1 noýabrdan bäri Farawda mobil aratnaşyk operatory TMSL tarapyndan we Türkmen Telekomyň öý telefonlarynyň üstü bilen hödürlenýän internet haýaly işleýär. Imo Messenger arkaly daşary ýurtlara surat iýermekde ýa-da video jaň amalaşdyrmakda kynçylyklar bar. Şekilleriň hili peselip audio sesler duru eşdilmeýär diýip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, munyň sebäpleri barada TMSL mobil aratnaşyk operatory we Türkmen Telekomyň edarasy açaçan düşündürüş bermeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň agdalýan edaralardan kommentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Habarçy bu ýagdaýyň adaty ilat bilen bir hatarda daşary ýurtlardaky okuwlaryny onlaýn görnüşinde dowam etdirýän studentleriň okuwunda da dürli kynçylyklary döredýändigini aýdýar. Internetiň tizligi sapaklary diňlemäge ýetmeýär. Audio we video kesilip galýar. Bu ýagdaýa Ukrainadaky pedagoglar hem gaharlanýar. Biziň taliplerimiz olaryň öňünde utanyp ýere girýändiklerini we kemsinýändiklerini aýdýarlar diýip, Ukrainanyň ýokary kujaýlarynyň birinde okuyan, özüni Zarina diýip tanıştyran Faraply student habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bellep geçdik, bu daşary döwletlerdäki okuwlaryny taşlap, Türkmenistana dolanyp gelen türkmen studentleriniň ýurtda internetiň hiliniň petliginden şikayet etmegi bilen bagly ilkinji habar däl. Martyň ahirinde koronavirus sebäpli Xitaydan Türkmenistana dolanan türkmen studentleri internetiň tizligi petligi sebäpli onlaýn sapaklara gatnaşmakda bökdünçlik çekýändiklerini we munyň diplomlaryny almakda uly kynçylyk döredip biljekdigini aýdypdylar. Galy bersede Adatlyň habarçysy TMSL mobil aratnaşyk operatorynyň Aşgabatdaky edarasynda işleýän bir çeşme salgylanyp 1 dekabrdan başlap ýurtda Zoom Messenger'ine çalymdaş Türkmen Messenger'iniň işläp başlajakdygyny habar berýär. Ýöne adynyň efirde aýdylmazlygyny soran çeşme habarçymyza beren maglumatynda Türkmen häkimetleriniň bu Messenger'ın üstü bilen raýatlary dolu iýdirlemagy maksat edinýändigini aýtdy. Bu Messengeri internetden telefona ýüklen wagtyndan başlap raýatlaryň sim kartlarynaky we telefonlarynaky ähli maglumatlar ýörite gullyklaryň bazasyna uradylýar. Hatda raýatlaryň nirede, haýsy adresdedigini anyklamaga mümkinçilik berýär diýip çeşme habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu aýdylanlar barada Türkmen Telekomdan we onuň düzümindäki TMSL mobil aratnaşyk operatoryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda internet hyzmatlary dolu döwletiň gödäwçiliginde saklanyp, döwlet eýçiligindäki Türkmen Telekom kompaniýasy ýurtdaky ýeketäk internet provider bolmagynda galýar. Ýurt häkimetleri tizligi ozal hem öwürlikli bolmadyk internet hyzmatlaryny ýygyderli çäklendirip gelýärler. Şeýle-de internete gödäwçiligi güýçlendirip, wagtyl VPN-i bloklaýarlar. Awgust aýynda Adatlyň habarçysy ýurdun ýeketäk internet üpçünçüsiniň texniki binýadyny daşary ýurtly hünärmenleriň täze enjam ornaşdyrýandygyny we ýurtda internete gödäwçiliginiň hassa güýçlendirilýändigini habar berdi. Halkara guramalarynyň internet azatlygy, tizligi we elýeterligi boýunça çap edýän ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan ýylyň-ýylyna tanqid edilip, dünýäde iň ýaramaz görkezijilere eýe ýurtlaryň hatarynda yerleşdirilýär. Şeýle-de prezident Gurbanuly Berdimuhammedow internetiň düşmanlarynyň sanawyna goşulýar.